Salam gadyrly ýerleşler. Şu gedek biz siziň ünsüňizi türkmen ýerleşimiziň ýazan hatyna çekýärdi. Bu hatda Türkmenistanyň guruluş sferasyna edenetlik barada görüň edýär. Salam hormatly Türkmen Helsinki fondy. Size ullokan haýyş bilen ýüzlenmek isleýär. Ýagny 2018-nji ýylda Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň Täze aeroportunyň ornundan täze gurulýan öýlerden kotowly bir kwartira satyn almak üçin 18-nji Lewap guruluş edarasy bilen kontrakt şertname baglaşdyk. Şol wagtlar dollarymyzy 10-15 manat aralygynda bölürip edara berdik. Elbetde hemme dokumentler elimizde bar. Kontraktda gol çeken guruluşçular iňgysy wagtda jaý gurulup açarmyzy berjekdigini aýtdylar. Olar 2020-nji ýylyň noýabr aýynda gurulup tapşyryljakdygyny aýtdylar. Biz oňa çenli kontraktda aýdylan puluň hemmesini berdik. Şondan bäri biziň jaýymyzy gurup beren oklar. Soň 2021-nji ýylyň mart aýynda berjek diýdiler. Ýöne zatlar gymmatlady, şonuň üçin 120 manat pul üstüne pul bermeli diýdiler. Biz mart aýynda ýene 120 manat berdik. Olar indi pul sorajak däl, bolly şonuň bilen açar berjek diýdiler. Emma bu ýakynda ýene 120 manat getiriň diýip Türkmenistana kostarlarymyzy çagyryp haýwat atyp gorkudýarlar. Eger pul getirmeseňiz biz kwartiraňyzy başga okuyuplara adamlara berersiz diýerler. Buň hem şo taýdan öý alanlaryň hemmesini çagyryp gepleşip edipdirler. Näme etseňiz ediň, kime şikaýet etseňiz ediň, soňky 120 manat hökman beriň diýipdirler. Ýogsa arzanyňyzy ýazyň, biz size puluň ýerine guruluşyk zatlaryny ýyllaryň dowamynda berersiz diýipdirler. Adamlar hem şu wagt gatky ýagdaýda galdy. Ýene de soňky 120 manat berenmezde şu öý bolýarmy diýseler, o da belli däl diýipdirler. Ýani gepiň gysgasy, adamlary gorkudyp pul baryny alyp otyrlar. Bahanalary hem zatlar gymmatlaýarmyşyn. Men biziň guruluşyk zatlar bilen işimiz ýok. Biz pul wagtynda berdik diýsem jogap ýok. Sizlerden ullakan haýyş edýärin. Muny her kim habar edip ähli ýerlere ýetirmek, sebäbi diňe men däl, eýsem bu ýagdaýa düşen ýüzlerçe adam bar. Garaz hiç sada anam ýok. Men Türkiýede öý tämirliginde işleýärin. Meni düşünüň. Men hem ulardy bilen höwes bilen hatda okuw üçin gelen bir oglum okutman, bir ýyl soň okarsyň diýip ikimiz bile işläp hemme töleýlerini töledik. Janymdan doýdum. Käwat özümi öldüresim gelýär. Sizden şul bir kanun zatlar gaýrat edip gassaly ýetiriň, haýyş edýärin. Menden başga da ýüzlerçe adam şeýle ýagdaýda. Köp adam ýerine taşlap bitdi. Ne ýerine pulny hem alsam, beren pulumyň ýarsyny hem bolanok. Hemmeňizden haýyş edýärin, bu bir kanun ýagdaýda barada gurrun beriň, bular bizi adam hasap eden oklar. Sag bolun, size işleriňizde üstünlük, saglyk arzu edýär. Taňry ýarkasyn.